dinlep başladın mı? Hele dinle şunu qowja. Darjmaat ay melekler matip yaqtalar gel ilk görün noy dip alqaytma yurumsuzan yal xalamata şon qoçqalar nasip işten yelerden ya da işten gelýäs taýin raqsatlar bilen bunu berýär sadagan bolan yer ýalgatdagydan maçma berer ýalar Feredin size de değişli, bana da değişli. Prasmotrna Feredin mung sançağa patpişigi va bağtiyatanın Fered gurlemese ne Fered ne inken prasmotri 434 adam. İşgaydan sen şonu bir gedek yamanladın, bir gedek prasmotr aldın. Hava neme yamanlık iştin, bir de neme yamanlık ederin öýgen işgaydan. O sarmani milletin bilýär, senen bilýän gowdugyny menen bilýän. Şonu sen ne çadım prasmotr aljak bol edipdir. Sen bolya duda hormatın yoktu, içindeki tuğa da hormatın yoktu mu? İşgaydan bolya sarma gowdaleken. Hudaýa da hormatın yokmu? Ne dip şonu yamanlap bilýän? Hudaý sen kime bolsan Hudaý gargan sen men sana başga istedim diýjekkä. Diňe sen seni şoň içindeki tuğlary tapşyrýan Hudaýyndan tap başga istedim sana sedim ýokdur. Öýdüm bilýärsiň gitde ýetdi tapar. Men ýa-na jahan bir bulawaç haramzadan sarmany yamanlap prasmotr almak üçin eden oýuny nireler bardy. Heredine. Inni Rusik kul bir yerden çykdy. Soň adyny ýetgeden Mara Cemal şefti Bagtyatan ol bir yerden çykdy Oraz Cemal. Adyny ýetgeden sorat. Mene ömrü boýu tanaýarlar meni Hudaýa şükür pasyolkada tanaýarlar. Dogrudur. Dogumlaryň şermennedir, hakymy gidirýän dällerin hiç açanam. Ýöne adymy ýetgeden bolup adyma Cemal liderim ok akylym saňa döneýin. Moş dogry aýdýan özüňe çekipsiň sen. Sen значит araň wadyr şo gyz bilen gelin bilen. Men zäp biler o sesi ken adam ýeripdir sebäbi. Cemal sen adym birinciden Oraz Cemal. Oraz Cemal can garnyna smok meni gowjadyň lakylym. İşiň bilen bol. Sen öň bilýänmi bir aramızda neme var konflikt var ýadyňa düşýän bolsa. Ejem bilen baglaş kyl. Şonu seni tutup jaýyrmalym bilýän özüň. Yalvarıp ejeme jaňadan da ejemin söz üçin men sana hiç sat diýmedim bundan bir näçe ýyl menden odal gurrun. Ýöne inni jaýyrtmajak bolsaň ýa-da agdymy açtyrtmajak bolsaň gaýrat et. Gurleme bolmy? Öňkülere ag tartmamaga gaýrat et. İşiň bilen bol. Yazmadyk bolsaň ýa-da sen näl bolsaň özüňe çekmedi. Oturuver. Bolýa ýazanam jogabyny ally, gurlanym jogabyny ally menen dogry däme? Men näme däldirýän? Şo zadyň gowzat bolup haramzadalyk edip ýebem duzyna depenne gynanýan, çinäki duza gynan gurladım dogry däme? Saňa da jogabym senem öz işiň aladan bilen bol. Adyny ýetgeden Cemal, aslyna Oraz Cemal. Düşündüm Oraz Cemal. Men bilen senem hiç ilgi düşmäne zadyň ýokdur. Bir döwürler okuw döwrüni ýatladaryn men saňa bolýarmy? Urulyp ýörenini arkaň alynıp ýörlenni. Hiç kim ýanyňda kadälke, gülälek şermen ne bolsa da dogumul durdy ýanyňda durandyr. Ýadyňdan çykarma işi gaýdan. Fere dowadan jalam. Dinlemen aklım fere belki gowdur diýä gülüm ýöne hemme kişi gowurman bolmak mümkin ýa. Olam ýöne video alyp goýmaly. Ol bara 100% garantiýa berýän men saňa. Prasmotr üçin edýär olar. Inti çek bol edýär birinciden. Ikinciden o ip ada çykalypdyr diýibinde bilýän. Men seren bolsaň bir kuşan çykalypdyr. Bilgeşinen çykarmadym, näme çykarmadym, içi ýansynyp ýöne suratyna şeýle görkedenler. Men onu ýokarygym çykaryp bilýärdim atlyna kimdigini zatdygyny. Bidan kimdigine millik. Garnaşdymaqlamadan bir edipdir onu. Ne kimden gelýär yamanlyk diňe özüňkiden kime duz berýän, kime zat berýän, ana mysal üçin jora garnaş dosýar diňe özüňki şey sokyk diýär bilýänsiň özüňiz. Men näme janygýan, janygmaýnam diýän aslynda bara tähremaňa ömrüm diýär bälremede. Men onu Hudaýa müň şükür geçip dur hemme zadymy. Ip insana ýeten soň aýtyrýar agzyny. İkisinin bir jemläp bilmän bar, men şoňa däldirýän bilýän makylym. Men ýoksam aňsadan soňky uspakaýşy alyp bara köşeşdim. Olar 100% prasmotr üçin edýär bu zatlar bilýänmi? Ene arada da biri spreylerini alman goýdalip neçe adam spreyden hayır tapdy neçe adam daja özüňiz bilýäňiz iki tarapym kelli diňe şu jaga ýer maly dik görkezýän näme ýalan size berýän ýok aklym ýazadym satjak bolup edem men şoň 100% stop näme prasmotr üçin edýän ne janyg edýän sen iýdiň düýbüne ýetene gowdallygyny bildiňmi aga biz gymmat men öwünmäýin zatlar alyp ýas ýa-da kafeda qada ýas gowdalmy qirajaga fişirýas ýa-da ay borlay diýäs birlik dälliga goýýas çykaram plan kafeň gowdal ýa-da plan
zatlan qoğu delip delrem da aqlım ýa-da çykaryp maskara etjek bolam da berenin bir 60 manat bagyt ýatan 600 millionlap batanlar amma ölmelmi ka onda olar işi gaýdan sen başga iş adam del gülkin tutýar bara sen diýäniňem jany bar most agdyna yaranam del ýöne on doýup oturan soň çykarmak hukman näle on doýupdyr ýipdir taň edipdir ha ondan soň çykarmak gerek gel ony maskaralamak ol adamy kiçeltmeklik ol her zadyň çyny bar bir däl iki däl üç däl bolgy bolar dagy gowa gow diýin Hudaý bara ýokarda bu dünýäň o dünýesi bar gowa gow diýin gow däl diýin gow däl bolup biler ýöne çykarmak gerek gel 600 millionlyk tawarda 60 manatlyk bor diýip gyra çekip aýraýmaly maskar alaýman diýip spektakl oynamak gerek gel bagt ýatan. Taýgalym. Salam mehriban dogonjuklarym. Uşdawa bilen öňüde hiçil çykadym gelen wagt ýa-da meň problemalar boýunça intihajene men TikTok'a çykan adamda şu videony görýäňiz nakyt gaçyp görüň. Görenim bolsaňyz badyr. Şu videodakyny men sesime meňredýärler. Indi düýünden näre maňa gelýän kommentarlar, maňa gelen SMS'ler, şu SMS'ini görýäňiz men. Şu SMS gelýär. Bulan video ikisine şeýle uğradýarlar men bellep. Diňe senmi saňa diýilen zady eşitdiňmi? Senmi saňa diýilen zady eşitdiňmi? Birinji bilen bu mende bilişiňiz ýalyp 2019-njy ýylyň TikTok sahypamy bar açdym. Şondan bäri ýekaja adamyň men videosyny ýamanlap zady edip goýamok. Dogry, most bu kafelerde da ýa ýene bir zatlarda süýçü däl zat badyr. Ýöne biz hiç açana intihajene ýamanlap goýamok. Üstüne başga bir accountlarda zady goýamok. Men sana accountyma ikisem açyk, özümkide belli. Men başga adam ýok. Näşdaýdaky SMS-e jogap beren, "Ha, oşa bolmak ahmak, bu da garnaş gumagymyz haramzada görüp diýe." Men dün akşam ýatmadym, birazjyk şoňa zatdyran ýerimçiledip, ýöne men diýjek bir şeýle zadym bar. Birinciden men gerek bolsa men tapyp bilýärler. Bu bereme özlerine gerek bolsalar tapyp bilýärler, dogry dämi? Men dälim gat gowy bilýärler. Eger şonu bilesen gelse Hudaýa şükür ýokary işler edaralarymyz we kon tapyp berýärler. Indi hediler. Niýede diňden bilýärler, kim tapyp berýärden bilýärler. Indi ol. Bärdin haramzada diýip ýazylypdyr. Häzir nişan bolýa biler, tanar kimdigini edeni biler. Bu tonjok gelmika. Hiç açan bir garnaş, öz garnaşyň bolsa, garnaş tumagyň bolsa, beýip haramzada diýip ýazylmaýar. Mena munýalak mena garnaş badyr öýdümek bolarýak mena garnaş bolmaly. Adam öz garnaşyna haramzada diýip ýazmaýar. Men maňa düşman bolana da, arkamdan bıçak urana da, maňa ikilik edene de hiç açan men hiç zat diýmeýän, geçirimli edýän. O dünýäde hata kılýar, badiýär. Men bu dünýämede, o dünýä ahiretim üçin edýär. Men bu zatlar üçin wara wapşy işlem. Men öýdal adammy, füýjal adammy. Füýjal adammy gat o zatlar öňünde plan edýän, çağalymada şo zatlar öwredýär. Men birinden görüp, beşip, bastaşlap gidişip, öz eliň bilen bir zat döredip, öz eliň bilen bir zat gazanç etmek öwredýär. Öz maşgalam. Men munýalak bir ýerine görüpçilik we haramlyk o zatlar menden daşdy. Aşagynyň görüp diýilýän sözi. Men kime näme görüpçiligimi? Näme? Sizde ba jaý mende ýokmy? Sizde ba maşin mende ýokmy? Sizde ba ýan ýoldaş mende ýokmy? Sizde ba çaga mende çaga ýokmy? Näme? Men Allah jany müňde bir şükür Allah'ma alhamdulillah maşallah diýäň. İlim mene 10 ýyldan arzu edýän zadyny men mundan 10 ýyl mundan ozal ýetdim. Allah'ın kömegi bilen doga dilegi enemetamyň dogady dilegi bilen maşgalamyň ýan ýoldaşymyň kömegi bilen mundan 10 ýyl mundan ozal ýetdim bu zatlary. Men adama görüpçilik etmek gerek. Diňe men öňüme seredýän öz işim bilen sarma meselesini eger öňümde çykan bolsa alyp daýyp ilk görürdüm. Ýöne dogry maýjan agmal iben bolama öňümden çykan şu anda çene gavadan gelip görünok. Bilemok ya pakupka özüm gitmemden mi näme? Men hiç ünde on daýyp göremok. Daýyp görenorsam. Onuň men ara eger şon daýdan bolsam, dogrudan bir zat diýjek bolsam, öz akawntymda arkym goýup diýipler. Men hiç kimden gorkym ýok. Men diňe Allah'dan gorkýan, men hiç kimden gorkym ýok. Käşke meni adadyk tanasadyňda. Inden diýär, men gerekmi? Men tapasyňa gelýärmi? Men bilen burlaşasyňyz diýip 24 elim açyk. Bir elimde 2 3 4 tane elim var. Jaňa diýär, men tapýan. Eger men tap bilen zat men ýany ýoluşymy tapýan, meni tapdyňmy. Eger men işçil bolsam,
Men gerek bolsam tapýarlar adamlar men bilýän kim gerek amarda. Ýöne beýdip men hakyň içinde beýdip garalap bolmaýar. Kim töhmet atýan bolsa, kim men günämi göterýän bolsa, Allah janara men hiç kime gargama, ýöne hasapsyz zat ýok. Biriniň günäsini götermek, eder biriniň janynyň den diýerlerde adamyň günäsini götermeler, töhmet atmalar, hiç açak. Oraýatdy. Hasapsyz zat ýokdur bu dünýäde. Her kimdir, hemme zat açaçan bolýanlar, hemme zat açaçan bol. Biderek adam günäsine galyp, günä gazanýar. Her kim näme etse özüne etýär, diňe Allah onuň öz haklaşar, eder her kim özüne eder. Adamlar men kimdigini bilýärler, ýani bir günüň adamy, täze ikiniň adamy, halk men tanaýar. Hemmäňiz diňläňiz üçin janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Adamlar bular ýalaklar menden daşladyr. Hiç olar ýalaklary gowmuňda pikir etmäňiz. Cemal şef bu zatlary eli degano, öz arzulary we öz gelecekdäki zatlarymyza nisip bolsa gowy täzeliklerden ýene öňüne çykjak. Odan jalan feretiň haçandan bäri urşda wadip kulälegi şermenne doqoýdyňyz käbiriňi tanaňdyk, edeňdyk, samsykyrlaýaňyz anaýynda tanaýan häzir diýenne de öküner. Entek men bilen tanap gurrundaşlyk geçirip görmek. Way şereýikiniň şereýik. Akylym meni ilki tanaň saňa döneýin men hiç açan degmedige degýän aýal däl. Tanaýanlaňyz ýazaýsyn. Meni tanapsaň men bilen dost bolup, jora bolup, garnaş bolup gitmeseňiz men zat bilmedigim. Men prosta näme dälredim? Hakyky zady, hakyky diýmeýänler üçin adalatly bolamsaň dälredim. Bilýäňizmi akylym bir min garaş. Aýtjak bolýan zadym düýnemini Rusik 70-13 diýip bir oglanjak men widiam goýupdyr. Buläle garga men näme dälredim? Şo şeýdim. Ýip alaýmaň diýende gaharym gelişmat. Ol oglanjak bilen hem düşünüşdik. Bolýdym akylym sen men tanaň edeň näçe çykardyň men adym tutup diýdim. Olam diýdi ýöne goýaýdym genje. Arsla diýdi biderek samsyklyk edilýär. Menem diýdim, men tanadyň etdiň hawa şonýal şermen nekenimi diýdim. Dällik men bilýär, öz garaş akylym bir min. Garar aýtjak bolýan zadym. Gülenam jandyr goýdum. Gara krem bilýän siňe goýlar birinji men şunu çalýandym. Garar aýtjak bolýan zadym, o çağam bilen düşünüş goýdyk, alalaşdyk. Men diýdim, näme gerek biderek adym çykarmak diýdim gülelek aşanyny hu şermenni balaksyz men tanaň bok, edeň bok, näçe janyganym bilen bok. Rusik jan akylym saňa döneýin. Düşünşenmede aýtçylara senem. Düşünüşdik gülelek genjem bilen 10 ýyl siziň derejeňizde, gören derejeňizde däleken düşünüş bolýan eken adam ýalak adam bilen düşünüş bolsa bolýan eken adam bolan siz çawadyr diýdi. Sen şulara aýda akylym. Ora Cemal'a da gaharym öýle. Hemmesi Cemal diýen. Sen meni ora Cemal'ly goýdum bilýän, oňa da gaharym öýle. Sen näme şeýden bolup çykarýan? Ýybanut birinji sen biziň arkamyda almaly, samsyk. Sen menden näçe ýaş kiçi? Gaharym öýle da saňa da aý näçe ýaş diýip aramyz batay. Men sen bir döwürler arkaňa alyp aýallaganyň bolýady, modatlar unutdyň da näme ýöne senin bapşe bolyň logy tanışdym. Men saňa hiç zat diýemok, edem hawa näçe adam ýazdy. Cemal şef şu diýip, onuň menim ora Cemallar diýip ýazdym. Hawa näme bolupdyr? Şeý çykarar ýaly näme? Görgüli öleými seni men sinde masmal bolsa senem birinji ýerde pakyrjam. Şu bir galmasa senem galmagan görgüli. Güneşimem saňyndan çalýan gyýlaryna. İlk gara krem, saç sprayman boşady, saçmym Hudaýa şükür kim näme diýse diýersin össü. Sağ olun meni gollaýaňyz, köpüňiz şeýle gowdatlar ýazýaňyz. Taňry ýalkasyň döwletiň darsyn. Men tanaýa, tanamaýanym näme diýse şonu niýsin bildirýän zat ýok. Düşündiňiz öýdüňiz. Men söýýänlere, patpisat edenlere köp minnetdarlygym bilen sağ olun söýýän sizi. Heretiň odan jalan. Bugün biz kime geldik? Tanaýaňyzmy şunu? Heretiň 3,5. Maşgala bolup könen ýatlap gör aýbelekde, gör. Aýbelekde men joram tur. Diňe ejem däldir sen başym hemme badym. Karaçy näme aýtjak bolum size odan jalan. Ora Cemal bilen hem düşünüşdik. Oňul bugün men iki adam bilen düşünüşdim. İki arada bir gatnaýa öze uruşdurjak bol. Oňum bir bilen ok öden baktetynyň bilen ok kenýöne bar işgarlarynyň biri men liçkama ýazdy biri. Şo Cemal çekdi şo widiany saňa diýip menem oňa ýamanlapdyrlar. Gülälik çekdi diýip. Men ilki bir zady bilmän däldiram o akylym. Hiç açanam degmedi, ölsemem degem ok men şonu ýala. Ejenem şuma däldiram otyr.
iki doğan bolup urşup bermäň masgara bolmaň diýip. Biz aslında doğan oğlan ýöne familiýamyzdan bir olam Garajaýewa, bizem Garajaýewa. Onam oňa da gep beripdirler, maňa da gep berdiler. Şeýdem ine iki bolup garrylyk. Innem olam öz kiçiligini bildi, yerini bildi de bajym diýip ýazdy. Menem öz ullugymy bilip, düşünşdükde videolamada aýyrmana karara geldik. Düşünşmeklik. Atygıwda ýöne gep gatnadýan bu haramzadalar bar, ýanky sarmany yamanlanma bolup, sesinem soňa meň detjeginem bile şo Cemal şo diýip ýazan bolup, insan arduňa da yetmedim görgül hana, insan näseňem arduňdan gaýtdyň bagçatan. Hawa Cemal ýazdy diýe. Hawa Cemal etdi şonnydy. Düşünşdüňmi eje dogry düşündiňmi? Ora Cemal bilen şmak gurlaşdyk hem düşünşdüm. Ana ýanky oglanyk bilen hem düşünşdik. Men on ýalak, siziň diýişiňiz ýalak, on ýalak. Welep ýören, urşup masgara bolşup ýören. Däl ýöne prosta menim dadymy goramana, hakyma gowdady, gow diýmekler. Çin men däldirdim, adamlar ýene bir ýerde gaýtýan. Men tanaýar awadan jalam. Tağolun bilen alan söýän sizi. Söýän, sağ olun. Merhaban doğunduklarım. Birazcık sizden kellen alardım. İyiden ki gurunun bilen, vaka bilen. Birazcık iki doğunun ara davatına şayadım olmada. Belki köpçülükte bolyan edil beytip ara bizem halka beytip ýaýman dälik näýilegen bolanda. Şubat ýene näme wagtyda iki doğun var oturup düşünüşdik, guruluşdyk. Näme diýin arasynda bolýarda türkmençilikde näme? Faňlaşak bady kiçi ýer diýär. Şon ýalak boldy. Ýöne Hudaýa şükür düşünüşdik. Näme bildik. Kim bu zata etip ýörendim bildik. Kimin çiýişirip bir uçturjak bolýanam. Neti porfet açylar, uja açyp gelýär. Näme şu şey dilýänam, uja bilip ugladyk. Näme diýär, daşdan gözdeme diýär. Ýylan daşdan gözdeme diýip bilemok. Näme şu ikimiz şey çakışdyrmak bilen näme juglardan geçýän onu bilemok. On täk ýöne şu düşünüşdik de onam şu maňa diýär dejigim. Men ya gayret etdi ilk diýär. Nämeden men şeýdip başdan bilýärmi diýär. Nämeden senin görülmi diýär. Ola meni bilip ugurdy. Men şu wagty başdan aýtja, men çekme tagba teretip durarna. Nämeden eni görýärmi? Şeýdip bilemok, uçturup näme beýdan görjek bolýanyklar, näme şu beýjek bolýanyklar. Onun bir derek ene tanamadan, iki doğanın çağatı bolup otyr. Ene tanamadan ejelemede şunçy bile bara şeýdip ýany bir çörekçe bölüşýän çağalar bir öýde şeýdip özen çağalar biz. Olfi, ene füjunlarda gady darýala. Gaýtap öňkü ýatan ýüregimizdäki bir açylyp bilmän ýapylyk galan bir kineler zatlaram bolsa, şonamydan açdyk. Şonamydan çözdük gaýtap bir zat hayırla da boldy. Biri-birimizden ötmüş doradyk, düşürüşdik. Fehrajanam bu gynanlarda olam ýöne diýýänler, garlylar men ýokam diýip. Şoň şeýle diýişim ýalak, emmedat gowy ýalak. Bu näme gowdatlar ýazyp, beýle bolmaň, eýle bolmaň, giň bolum diýen dogonjuklar sizin janyňyza sağoldy. Emmedat gowdur bu ýalak Allahyň öýdi, emmedatlary açan edip, emmedatlar düzeltdi. Allah janynyň döwür şükür şoň emmedat gowdur bu ýalakdy. Arama sağladyk, gowladyk, emmedatym düşünşendir.